Şu günler Mari'nin yaşayıcıları işsizlikten ve yaşayış durmuş şertlerinin kıyındığından şikayet edip Mari şehrindeki velayet prokuraturasından harayı gözleyerler. Emma olorun sorayan kömökleri ve edyen arş şikayetleri neticesiz galiyar. Bu arada Azatlık Radyosu'nun haberçisi Sivit'ten maglumat beriyar. Onun sözlerine göre son günlerde velayet prokuraturasının binasının önüne günde onlarca adam üyüşüp baş prokurora ardılarını yetirmeye sinanşyar. Yönü prokuror häzirki güne çenli ilat bilen duşuşmayar ve olorun isleyen harayına da jogap bermeýär. Bu yere üýşen adamlar çağalarına bermäge çörökleriniň düýbünden ýokdugyny, eýen bir näçe gün bäri özleriniň de çörök iýmendigini aýdýarlar. Köp adam prokuraturanyň gapysyndan kim çyksa ılgap ýyzyndan barýar we öz hal ýagdaýyny güzeran eklenjiniň kyndygyny gurrun berjek bolýar. Bir prokuratura işgäri adamlara siz salgyňyzy ýazyp nowatça tapşyryp öýüňize gidin. Döwlet dukanlarynyň işgärleri un, ýağ ýaly önümleri hökümet nyrhyndan öýleriňize eltip berer diýdi. Adamlaryň köpüsi biziň şol harytlary satyn almaga da pulumuz ýok diýdi diýip waka şaýat bolan marly ýaşaýjylaryň biri anonimlik şertinde 30 sentýabrda habarçymyza gurrun berdi. Onuň sözlerine görä başga bir prokuratura işgäri bolsa bolýan zatlardan habarymız bar, biziň edip biljek zadymyz ýok diýip adamlary köşeşdirmäge synanşdy. İşsizliğin, açlığın çäresini tapman, siz bu stolu boş eýelep otyrsyňyz diýip habarçymyz bir ýaş gelinin prokuratura işgärine eden ýüzlenmesini titirledi. Habarçymyzyň maglumatyna görä prokuratura işgärleri we gapyda duran nowbatçy bu ýere üýşen adamlara häkimlige baryp arş şikayet bilen ýüzlenmegi hem maslahat berýärler. Ýöne adamlar özleriniň biýalaç prokuratura gelýändiklerini, sebäbi häkimlige ençeme gezek baryp hiç ýyly haray tapyp bilmendiklerini aýdýarlar. Edaralaryň birinden biri halky dinlemeli bolar ahirin. Halk alaşsyz aç galdy diýip bir gartaşan gelneje gözlerine ýaş aýlap gapyda duran nowatça ýüzlendi diýip marly ýaşaýjy aýtdy. Azatlygyň bu aýdylanlar barada Mari velayet prokuraturasyndan telefon arkaly habarlaşyp kommentari almak synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Türkmenistan indi 5 ýyla golaý wagt bäri agyr ykdysady kynçylyklary başdan geçirýär. Ýurduň dürli künjeginde işsizlik giňden ýaýrap, bazarlarda bahalar ýygyderli ýokarlanýar. İşsizlik we gymmatçylyk has köp maşgalany subsidiýelenen adyk önümlerine garaşly goýan mahaly döwlet ilaty bu harytlar bilen hem kadaly üpçün edip bilmeýär. Türkmen hökümeti ýurtda mewjuryan COVID-19 keteliniň hemde pandemiýanyň fonunda hasta yaramazlaşan ykdysady krizisiň hakyky gerimini aýan etmän ýygyderli ösüş sanlaryny getirýär. Ýöne Azatlygyň habarçylary pandemiýanyň arasynda ilatyň öňdünde yaramaz durmuş şertleriniň hasta agyrlaşandygyny, dilekçileriň zivil döwrýänleriň köpelendigini habar berip gelýärler. Şeýle-de ýurtdaky ykdysady krizis saglyk krizisi bilen utgaşyp sosial problemalary hem barha ýitileşdirýär. Bu aralykda mardak habarçymyz soňky aýlarda ençeme çağanyň ýetim galandygyny, olaryň enatalarynyň koronavirus bilen aradan çykandygyny hem habar berýär. Ejesiz kakasyz galan çağalary döwlet kömek pulunu almak üçin resmi namalary düzeltmäge kömek etmek beýlede dursun. Gaýta ol çağalaryň hojalyklarynyň 5-6 müň manat para sorulýar. Bu parany berip bilmeýän hojalyklar sanardan kän. Şol sebäpli ýetim çağalaryň köpüsi ençeme aýlap pulsuz, kömeksiz galýar diýip bu ýagdaýlardan habarly bir marly ýaşaýjy habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Şeýle-de habarçymyz soňky döwürde öz çağalaryny eklep bilmän ýetimler öýüne ýa-da kömekçi internatlara tawşyrýan enatalaryň görnetin köpelýändigini hem belleýär. Enatalar çağalaryň iýjek çöröklerini berýärler diýip olary ýetimler öýüne tawşyrýarlar. Olar çağalarynyň özleri ýaly kösençlikde dälde azajyk bolsa-da kadaly naharlanmagyny arzu edýärler. Öz çağalaryny ýetimler öýüne tawşyryp soňra öz janlaryna kast edýän enatalar hem bar. Bu ýeter ýetmezçilik çağa aýraçylygy adamlaryň psihikasyna uly zeper ýetirýär diýip marly ýaşaýjy aýtdy. Türkmenistanyň hökümeti ne ýurt ilatyna açlyk derejesine çenli baryp ýetiren ykdysady krizisini de saglyk we sosial krizisi boyun alýar.